Hormatly watandaşlar, şu gün 4 oktyabr hepdeniň 3-nji güni men ýene sizin bilen Murat Gurbanov. Men şu günkü gepleşigimde size Warşawada gidip duran OBSE-niň konferensiýasynyň 3-nji güni barada ýa-ni maglumatlar berjek bolýan, habarlar. Ine şu gün çykyşynyň temasy birinji bilen adam azatlygy, adam ýa-ni azat hereketleri, adamyň azat öz pikirini aýtma boýunça boldy. Düýnüne ýadymyzda bolsa, düýn saýlawlar boýunça saýlawlar näme geçmeli, açyk we ýa-ni ýygylar geçmeli, ine şu arada gurulşurly. Her çykyşynda, ýa-ni OBSE-de her eden çykyşynda temadan çykmady. Ine düýnkü tema saýlawlar boýunça boldy, şuňky tema adamyň azat pikirleri, azat ýa-ni metbuatlar, ine şu arada maglumatlar berildi we çykyşlar edildi. OBSE-de ýa-ni alyp barýan moderator bar. Şu moderator çykyş ýa-ni ýygyna alyp barýar, öňünden şert goýýar, 3 minutdan köp çykyş etmeler we şu çykyşyndan ýetişmeden 3 minutda uturmaly. Döwletler birinji çykyş edip ýa-ni söz alýar, ondan soň biri alyp ýa-ni jemgyýet adamlar çykyş edip öz pikirlerini aýýarlar we bolup geçýän adam bozulýan haklar barada gurulýar. Ýa şu gün doğrudan Serdar Kajanipes çykyş etmeli bolýan. Soňky moment bir üýt kötdük, men çykyş etmeli boldum. Şöyle men birinji bilen Türkmen grajdanyň Türkiýadaky görýän kynçylyklary, ýagny deport lagerda we Türkiýanyň ýa-ni içinde bizim watandaşlarymyzyň haklary bozulýar Türk hökümeti tarapyndan. Deport lagerda adwokatlar berilen o. Käbir adamlar 24 saat gaman deport edýär. Ine käbir adamlaryň deport lagerda içinde ýa-ni şertleri gowdýar. O şertlere adamlar öz nälerini bildirse oýerde uýarlar we şu meňzeşlary men düşündirdim. Ýa-da Farhat Memankuliýew barada men jikme-jik düşündirdim. Näme bolup geçdi? Näme ýagdaýda Türkiýe şunu ýygnatda maglumatlar gidiläpdi we bütün dünýä gurumlaryny men çağırdım Türkiýe baş etmäni we Türkiýany men halkara konwensiýalaryny ýerine ýetirmäni çağırdım. Umman şu barada görünmeli etdi, onun arasında biz duruşlar geçirdik. Belgiýa, Fransa ve beýleki döwletleriň adam hukuklaryny goraýan gurumlary bilen näme geçirdik? Biz Türkmenistanyň içinde we Türkmenistanyň daşynda ýa-ni Türkiýede bolýan bizim grajdanylaryň betbaçylyklaryny aýdyp geçdik. Ýa-da Farhat Memankuliýew boýunça ýagny biz maglumatlar berdik, dosiýe doldurdyk. Biz Türkiýe döwletini jogapkärçiligiне çağırjak bolýar. Şunlukça bize Türkiýe döwleti jogap bermeli. Niýe Farhat Memankuliýew geçirildi? Sebäbi soňky ýypyň uçy şu Türkiýe döwletinde galdy. Indi o ýerdemiş, bäderdemiş bir topar maglumatlar bar ýöne bizde ofisial taýdan, ýagny hatus ýa-da bir wezipelişen adamyň sözü bilen ofisialny ýazgyl sözü ýok bolan soň biz şuny Türkiýeden sormaly bolýar. Häzir Türkiýeden sorgat ýygy derler, Türkiýanyň gysga wagtda şoňa jogap bermeli borçy bar. Egerde Türkiýe şuny birat eden bolsa ýa Türkmenistana urudun bolsa ýa-da gizlep saklanma bolsa ýa-da kösýän bolsa, onda Türkiýe adamlara garşy hereket edýär diýip, kanunlar bolýar diýip Türkiýany jogapkärçilige çekip bolýar. Egerde Türkmenistana giden bolsa we Türkmenistana şoň ýygy ýiten bolsa, onda ýa-da Türkmenistany jogapkärçilige çekip bolýar. Şoň üçin Farhatyň meselesi bu urdawa mesele. Muny ýöne goýup bolmaly. Bunu halkara gurumlar ve döwletleriň arasynda indi çözmek bolup, kim şoň Farhady garşy biýdürmüşlik eden bolsa, şol jogapkärçilige çağırmaly. Şoň üçin bizim ul şansymyz bar, şol döwletleri, döwlet ýolbaşçylaryny we gurumlaryny, Türkiýe we Türkmenistan gurumlaryny jogapkärçilige çağırmaly. Bizim bol şansymyz bar. Biz şonu ýa-ni üstünde işleýär. Gysga diýende şu gün ine saat 10 saatdan biraçelli takminan ýygnak geçdi. Öýlenden soň ýa-ni planýarny zasidaniýar bolýar. Ýa-ni her döwlet ýa her bir guruma öz ýygnagy geçirýär. Şo ýerde ol gysga ýa-ni köpçülik öýnärde
limit möçörüne adamın aratma geçer ve onu yazılmalı ya da gönüvat bolya onu tapam diyor. Yine şuraya UBS'de işler gidip dur. Mesela cikmecik düşündürüyen sizin bir düşünceniz olsun UBS neyme diye neyemçik UBS'de çıkış etmeli. Yine şuratları iyidirler bize söyleyeyim o zaman köp tadı düşünürsünüz. UBS bu halkara meydança. Şu halkara meydança men yanlışmasam 57 devlet ýerler. Onun içinde Amerika'da var, Avrupa'da var, Türkmenistan'da var, Türkiye'de var. Bu Avrupa'nın indi kiçik oğun diýsen bolýar, ýani kiçik Birleşen Milletler Guramaty diýsen bolýar. Ýöne Birleşen Milletler Guramatyna bütün dünýäge OBS bolsa 57-58 döwlet ýa-da men ýalňyşmasam mümkin ütkendir. Ine şu döwletlerin arasynda Türkmenistan'ın OBS'nin içinin konvensiýalaryna köp bölügini gol çekdi. Hemmetine däl köp bölügini. Şöyle alaytada adam bu haklaryny gorumany, adamın adatda boyunca bir topa konvensiýalar gol çekdi. Ýöne gynansak da şonu ýerine ýetirelim. Elbetde Gurban we Serdar Berdimuhammedow öz adam haklaryny konvensiýaň OBS'nin konvensiýalyň netijesinde ulanýarlar, gorýarlar we gaýtyp bizim haklarymyzy iýip, bizim haklarymyzy ulanýarlar. Şu zatda biz belläp geçdik. Türkmenistanyň ýagdaýyny, Türkmenistanyň ýa-ni statusy, Türkmenistanyň döwletiň diktatura sistematyny diňe bizler öňüm döwletler bilýär. Hemme çykyş edýänler belläp geçýär şonu. Biz ine şunu çykyş etmek bolsak, ondan şol bellenýär. Şoň üçin men Alawaly Serdarly zamanyň aktivistlerine diýen Türkmenistanyň ýagdaýy hemme kişi belli. Bizim çykyş edemiz bilen biz Türkmenistanyň nemasara diýip gaýtyp Türkmenistanyň türkmen halkynyň awaryny aldyrýar. Bir jemgyýet bar. Şuruň beýleki ösen döwletler ýaly öz haklaryny gorýar we öz hökümeti tanqid edýär. Öz hökümeti ýalňyşlyk etse ýa-da diktatorlyk etse ine şu pozitiv güç şu hökümeti ýerine goýup ýa-da çalışar ýa-da dünýä möçörüne, dünýäň ötüş ýoluny şurum gider diýip bir bizi arzuw döredýär. Ine şoň üçin bizi golýarlar we bizim bilen işleşýärler. Diktatorun hökümeti ýagny Seyli Beyliýew diýdi we Nemen Pasoly ýa-ni İçhanyň başlygy Awstriýanyň şolum ýerliğine onda şunda bir 3-4 tane imkanyşdy we aýdyp berýär. Biz olary tutulýandyk. Gerçekden başlap biz olary tutjak bolar we sonra ýere çekjek bolar. Nähip bolsa. Mumman şolardan biz sorasymyz gelýär. Olar näme bolsa diktatorun ýa-ni tarapyndan diktator prezentowal edýär. Bizim diktator berjek sorawamyzy biz olar berip biler. Men ýene bir gezek Türk hökümetine ýatladym edýär. Men aýatyn çykyşym bar. Şu günde Türk hökümeti hemme alyp barýan Turan birleşik boýunça ýalan syýasaty ýüz açyldy. Türk hökümetiniň ýolbaşçylary türkmen diktatorlaryny işläp, türkmenleri ýagny deportasiýa edýärler. Ol deportasiýa etmek haklary bar. O hakda gurum ýok. Ýöne deportasiýa etmek we deportasiýa etmek bar. Türkmen grażanyň haklaryny bozman deportasiýa etmek bir ýöne maliýa ýygnap uğrat goýbermek ol başga. Şoň üçin şu zatlaryň hemmesi edil türkmen hökümetiniň islegleri we şonu Türk hökümeti ýerine ýetirýär. İki hökümetler işleşýär. Diňe şertnamalaryň üstünlerle we ýa-ni pul alyş çalışmaları bar. Ýa-ni türkmen hökümeti hem ýerde pul töleýär. Zat göreýär. Hem ýerde. Ýa-ni o ona zat göreýär. O birisi hemme ýerde diňe zat bilen aglaryny ýapýar adamlar. Ine biz şoň üçin çykyş edip şu ziyatga berilen adamı gurulma ýaly gaýtyp şol meseleleri çıkaryp fiat meydançada, halkara fiat meydançada türkmen halkynyň sesi diýip bir ýagdaýlar aýdyp Türkmenistanyň içindäki adamyň, daşynaky adamyň haklaryny gorýar. Ine tapagy diýip. Indi men size ýene bir daha aýtjak bolýan 27 oktyabr boýunça. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň içindäki we daşynaky ýaşaýan adamlar. 27 oktyabr biz garaşlyk günü, bizim garaşlyk günümüz. Biz hökümet uğratda egerde watan
bize gerek bolsa, egerde biz döwlet boljak bolsak, egerde biz azat boljak bolsak, egerde biz halk boljak bolsak, egerde biz güýçli halk jemgyýet, ösen jemgyýet halk boljak bolsak, biz korrupsiýalara, banditlara garaman 20-nji oktýabrda köçe çykmaly. Bezenip saat 10'na iyiden bezenip çağırcıklarımızı alıp köçe çıkıp şariklar, baydaklar alıp bizim bardığımız, biz şu bayramı belliyenimiz, bizim Türkmen cemiyeti özü şu kararı geldi ve özü hükümetten daşarı. Hükümet neyse bize ağlasa da biz unutman bayramımızı belliyek deyip öňe çıksamız o olurdu. Öňe çıkanlardan hiç hili, yani konstitusiýany bolan gaýtyp konstitusiýany we döwleti berkilýär. Sebebi 20-nji sentýabrda garaşlyk güni diňe diktator belýär. Onu bütün dünya görkezmek üçin ine garaşlyk Türkmenistanyň diýip, yani bütün dünýäni alýar. 27-nji oktýabrda bizim halkymyz berilenmeli garaşlygy. Hakyky, yani garaşlyk güni Türkmenistanyň garaşlygy alınan güni, şoň üçin biz şowuny belläýmeli. Şowuny kyn görmän dost ýaganymyz bilen, doğun arnaşlarımız bilen, goňşularymyz bilen agdy birje bolup, köçe çıkıp, gülüşüp, nähir kyn ýagdaý bolsa da özüňiziň ýa-da bayramçylyk belliýärmizi görkezmeli. Ine sizden haýyş eden egerde ýa-da polis zombiler, emhemet terroristler gelip size giyinmeyi, daşa çıkman, köçe çıkman diýse, onu konstitusiýany ýatladyň. Konstitusiýanyň 3-nji bölüminde aýdylýar. Türkmen hökümetiniň ýeketek göz bakçysy halkdyr. Iň ýokarky organ Türkmenistanyň içinde halkdyr. Ine şu söz halkyň wekilleri 27-nji oktýabrda çykmagyna we polis we MHM gelse, "Gün biz sizin göz bakçyňyzda biz size seredýändir. Siz kanun bolýaňyz. Siz biz jogapkarşy çek bilýär" diýip aýtsaňyz, olar mümkin siz eşitmeler ýöne dururlar. Sebebi egerde kelleňiz agsa gün adyny familiýasyny alyp prokuratura arýar. Men 20-nji oktýabrda, men 27-nji oktýabrda köçe çykyp garaşlyk bayram beliljek bolum, ine maňa polis, MHM işgärleri ruhsat berenok, ine şular kanunlar bolup, meniň garaşlyk Türkmenistan garaşlyk güni bellemäni mümkinçilikler dörenok diýip üstüne arýar. Bunu meniň zätki, bunu meni ýagny kanun bolýar diýip ýazsaňyz, ine olara garşy çägli görülür. Ne şeýdip biz öz nägeliklerini kanun esasynda gorap biler. Men şoňa sizi çağırýan. Ýene bir aýtjakladym. Erti 5-nji oktýabr saat 15:00'da Warşawada Türk ilçihanynyň öňünde bir miting geçýär. Şo mitingde birinji bilen bir Türkmenistanyň siýasat tarapdan tutsak edilenler, Türkiýede bizim Türkmen gardanlarynyň kanunlar bolýanyny deport lagerda ýa-da köçede tutup kimligi bolsa da deport edýän ýa-ni hökümeti, Türkiýe hökümetine öz nägeliklerini bildirer we olary tanqid eder. Ol ýerde biz interwýular berip açyk efir eder we bütün dünýä ýaktylandyrar. Ýadyňyzda bolsa biz Washingtona baranda şo ýerde Türk ilçihanynyň wekili gelip bize çay hödürledi, ýa-ni gelin oturup beýtmän. Washington'da Türkmen baydağı bizim Türk baydağına karşı çıkarman, gayrat edin, problemanı olsa çözer deyip yine böyle ağırladılar. Şimdi biz hükman suratda birinci gerek ınınmalı. O vedipeni oğlum, vedipeni adam, adı Yigit. Yigit diýilen ilçihanyň bir ýolbaşçysy ýa şoň vekilimi, ýöne bir ilçihanada bir vedipede işleyen eken. Yine şu Yigit bize hiç hili cevap verilmedi. Biz garaşlyk jogaba, e-mailden garaşlyk, telefondan garaşlyk, hiç cevap vermedi. Şoň üçin bizim bütün dünýäde Türk hökümeti cevap berinçe administrativna tarapdan, ýagny spesdaklatçyklar, onu hemmeriniň tarapyndan başlar eder ve bütün ýa-ni adam hukukyny gorayan gurumlaryň üstünden başlar ve protest eder. Biz Türkiýanyň hakyky ýüzüni görkezler. Näçip Türk hökümeti Türkmen gardanlaryna beýle garaýar, näçip olaryň kanunlaryny bozýar, hawa deport edip bilersiň sen, ýa-ni adamlaryň gurulşýan, düşündirýän adwokatyna mümkinçilik berýän, deport lagera goýýan, o ýerde şert törediň, naharyny suwuny berýän we adam gitmeli bolsa gününi belläp
Yani iyi berýär. Aktivistler näçip iyi berýär, näçip adwokatlar bermek, näçip yani türkmen grajdanlaryna garşy kanunlar bozulýar. Esas kanunlar bozulýan grajdanlar türkmen grajdanlar. Şolara garşy Türkiýe kanunlar bozulýar. Halkara konvensiýany bozulýar. Beýlik milletlere bozanok. Näçip Cuma tapary ogurlap iyi berdiler yani Özbekistana 17 ýyl basyldy. Näçip Farhat Meymankuliýewi ýygnadylar da adwokaty ýanyna goýbermoklar, hiç şeýle informasiýa bermekler. Ol diýmek şular adamlar ogurlap ya satýarlar, ya berýärler, on tapagy ýok. Diýmek şular adamlara garşy hereket edýär. Men ýalňyşmasam bir öwrenş şu meseleni Türkiýe Rimski statuýa gol çekdi. Muny Gaga jogapkarşylyga çağıryp bolýar. Biz prosedura boýunça gidýär. Farhat Meymankuliýew barada informasiýa bermese, bermeňeşdi. Bütün dünýä berer informasiýany bize bermese. Ýerki biz ofisialna Warşawada Türk ilçihanatyna hat bilen ýüzlenir. Bize jogap berin, niýe bizim watandaşymyz diýip. Soň kanunda atları görürüz. Biz ýöne prosedurany administrativ we bizim media proseduralarymyzy alyp barar. Ýene hormatly watandaşlar, gyzga ýagdaýda men size düşünürdim. Tügelime döwlet agzalary ine bäýärde işleýär, kömek edýär. Ýerki protestler urunýarlar. Yani oğlunun inşallah bäýärde türkmen watandaşlarymyz bilen duguşdyk. Ýerki niýetip bolsa, kim çykyp bilýän bolsa, gelip goşulyp Warşawada bolsaňyz, öz haklaryňyzy goran. Biz Farhat Meymankuliýew Cuma tapar derde baýat boýunça we Türkiýedaky bizim grajdanlarynyň haklary bozulýanlygyny Türk ilçihanatynyň öňünde çykyş edip şonu Türk ilçihanatyna we bütün dünýä yani mass media habarlary getirir. Vatandaşlar men şonuň bilen efir muhtaryan, şeýle birinji bilen jogap arzu edýän. Görüş gidip dur. Biz bu görüşi ýöne bir 3 günlük, 5 günlük däl, bir allyk dakansa gitmeli. Şoň üçin goşulmagy. Egerde bize goşuljak bolsaňyz paralel gidin. Paralel gidip bilmeseňiz, bize maddi kömek maňa gerekkä, ýene fond we pulu atyň öýde bugalter we atçotlar we öýleri ýa-ni sobar. Bar pullar birinji bilen plakatlar, megafonlar, protestler gurmamak, transportda hemme zada gider. İkinci bilen egerde maddi kömek edilmeseňiz, videolar paylaşyň. Videolar paylaşyp bilmeseňiz, kommentaar ýazylmaseňiz, öz aramyzda gürleşip bolup geçýän zatlary, bizim aýdýan zatlarymyz, bizim size berýän habarlarymyzy ýetirmäňizler. Türkmenistandaşyna watandaşlara haýyş edýän, öz garyndaşlaryňyza, dost, ýaryňyza, tanşygyňyza jaň edip aýdyň 27-nji oktýabr gaýrat edin de köçe çykyň. Bize 27-nji oktýabr gaty wajyp mesele bizim üçin biz köçe çykyp agyrlyk Türkmenistanyň içinde ruhdan açan adam görmeli, ýeközärli we haçandan bir zat bolaýsa bar adamlar çykçakdygyny göz ýetmeli. Onu ol ruhlanýar, onu ol psihik tarapdan güýçlenýär we gorky ýuwaş-ýuwaşdan izgiplanýar. Ine şoň üçin birinji aksiýamyz ine 20-nji aksiýa. Oň ýyldan ýyldan aksiýa gider. Şoň üçin Gurban Berdimuhamedow taýýarlanyp türmede garaşypdyr. Siz hökman suratda cezalarınızı çekmeli ve bitiri yani kariyede eltip şoýarda sizin cezalarını vermeli. Siz prestupnik adamlara karşı Türkmen halkının genosid ediyen halkara maşennik ve halkara cinayet adam. Şoň üçin biz sizi cinayete hökman suratda Türkmen halkı çekmeli. Hormatly watandaşlar, ine şoň men efir mutarýan inneki duşuklara çeli. Sağ olun.